Sapamızda denglemeler ulgamısına durup geçeceğiz. A x koşmak b dengler 0. Yani şunda a'mızın şerti 0'a deng bolmalydyr. Şu 0'a deng bolmadyk ýagdaýynda şuýda x'miz minus b paýlanan a bolýar. Yani minus a'dan b. Ne sanlar bilen gorkadan has düşünükli bolar. 2x koşmak 8 dengdir 12. Şimdi şuýda näme ýaşadýas? Birinci usulumuz boýunça ikinci nowatda yani şu x'leri dengdirin bir tarapynda sanlaram dengdirin bir tarapyna geçirmeli. Şuýda sanymyzy 8 x bilen bile şunu dengdirin sağ tarapyna geçirmeli. Näet geçirýäs? 2x koşmak 8 plus 8 aýyrmak üçin minus 8 edýäs 0 denglemek üçin. Edil özünden yani şu tanyň özüni aýyrýas da 12'den 8 aýyrýas. Berde görüşüňiz ýaly dengdirin iki tarapyna minus 8 aýryldy, yani 8 aýryldy. Ne dengdirin çep tarapynda da sağ tarapynda da bar. Dowam edýäs. 2x dengdir 2x yani 2x dengdir 8'den 8 aýyrýas 0 şoň üçin berde 2x galy 12'den 8 aýyrýasam 4. Indi berde näme edýäs? Aralarynda şuýda 2x'in 2 bilen 2'nin arasynda köpeltmek bar diýmek. İkisini hem 2'ye bölýäs. Yani şu drop çygy başgaça bölmek diýmek. Berde de şoň ýaly ikilerimiz gysgalýar. Berde 2'ni 2'ye bölsek 1. Demek x'miň özü galýar. X'miz dengdir 4 2'ye bölsegem jogabymyz 2 bolýar. 2. Demek jogabymyz x dengdir 2. Ýerine goýup görýäs şuýda x'in geldi. 2 köpeltmek 2 4 goşýarsam 8 12. Demek jogap doğru. Berde näme edýäs? Minus 2x minus 48 şu minus 48 bir zat etip aýyrmaly. Näde aýyrýas? Plus 48 edip aýyrýas. Şonda 0 bolýar. Minus bolsa plus, plus bolsa minus edip aýyrýas. Dengdirim minus 36 koşmak 48. Bärik näme şu 48 goşduk. Yani dengdirimizin çep tarapyna plus 48 goşsak, dengdirimizin sağ tarapyna da şol bir amaly ýerine ýetirmeli mantyk urupdy. Dowam edýäs. Minus 2x berde yani minus 48 plus 48 0 bolýar. Dengdir minus 36 plus 48'den 48'den yani 36'ını aýran plus 10 jogap. Şu minus 2x'in arasynda köpeltmek bar diýmek. Indi berde şu minus 2'ni aýyrmaly x'in ýanyndan. Aýyrmaly, şu näde aýyrmaly? Köpeltmek bolsa aýyrmak goýup aýryp bolmaýar, eger aralarynda köpeltmek bolsa bölmek edip aýyrmaly. Yani ters alamat bilen. Aralarynda minus bolsa plus edip aýyrýas, aralarynda köpeltmek bar, bölmek edip aýyrýas. Näme bölýäs? 2'de bölmeýäs, minus 2'de bölýäs. Sebäbi diýenden şu görýän minuslarymyz gysgaly plus bolar. Minus 2'ye bölýäsem bilen bir 1 bolýar. Şimdi dengdirin sağ çep tarafında minus 2 koyalım için dengdirin sağ tarafında minus 2 bölmek edýär. Yani näme etdik? Dengdirimizin çep tarafında da bölmek minus 2, sağ tarafında da bölmek minus 2. Berde valýar x dengdirim 12'ni 2'ye bölýärsem 6. Yani alamatymız minus 6. Näme üçin minus 6 sebäbinden plus minusy bölsek mudamy minus 6 minus bolýar. Jogabymyz minus 6. X dengdir minus 6. Şuýda ýerine goýup görsek minus 6'ni. Yani minus 2 minus 6'a köpeltsek plus 12, yani 2'nin 6'a köpeltişimizden 2 sany minus köpeltsek plus bolýar 2 6 12. 12'den 48 aýyrsam, yani 12 plus 12'den 48 aýyrsam minus 36. Demek jogabymyz dogry. Ýöne şuň ýene başgaça bir usul hem bar. Şu işlerini masalımız men beýle usulda da işläp görkezýän. Şu işlerini usulda ne? İkinci usul diýip belläýin bäri. İkinci usulumuz. Bu da ýan usuly meňzeşräk, ýagny 2x bärde şu x'in ýandaky sany alýas tutup dengdirin sağ tarapyna ýeberýäs. Ýöne edil köpürden geçen ýaly dengdirin sağ tarapyna geçse
Şuň ştaýda alamat 3-kä geçýär. Ýani 2x-imiz deňdir 12 aýyrmak 8 bolýar. Bu ýöne keýrak bolmagy mümkin köpegiň üçin. Ýani näme etdik ştaýda plus 8-i allyp deňdiriň sag tarapyna okladyk. O da minus 8 bolup geçdi. Alamaty 3-kä geçdi. Dowam edýär 2x köpeltmek deňdir ýani 12-den 8 aýras 4. Bärde 2 bilen x-iň arasynda köpeltmek bar. Şoň üçin 2-imizi alýas, deňdirimiziň sag tarapyna bu gezek aýyrmak bolup geçmeýär, bölmek bolup geçýär. Ýa-da arasynda köpeltmek bar. X-imiz deňdir 4 bölmek 2. X deňdir 2. İkinci usul bilen x-imiz şeýle tapýas. Dowam edýäs. 2 ütgeýän uluk deňlemeler. Bu ýanky deňlemede näme tapagy bar? Eýem 2 sanaky deňlememiz bar. Birinji deňlememiz x goşmak y, ikinji deňlememiz x aýyrmak y deňdir 4. 2 sanaky deňlememiz bar we 2 sanagym bilmeýän zadymyz bar. Hem x tapmaly bärde hem y. Ýanky misalda diňe x tapdyk ikisinde de. Bärde hem x hem y tapmaly. Birinji usul ornuna goýmak. Birinji şunu alýas. X deňdir, ýagny y-imi alyp deňdiriň sag tarapyna oklaýas bilen 8 plus y-imiz minus y bolup geçýär. Indi x deňdir 8 aýyrmak y. Şunu alyp şu x-iň ýerine goýas. Ornuna goýmak usuly şundan gelip çykýar. Şuday 8 aýyrmak y goýduk. Aýyrmagam y deňdir 4. 8 dowam edýär. Aýyrmak minus y minus 2y bolup deňdir 4. Ýagny sanlarda mesela minus 1, minus 3 x-niň alamaty deň bolsa minus 4 bolýar. Edil harflarda da şoňa minus a, minus 2a x deň bolsa ýene minus bolýar. A bilen 2a minus 3a. Şoňa ýanda sanmaz tapagy. Edil siziň 5 manat berýäňiz bolsa, ýene de içinde 4 manat berýäňiz bolsa, berýäňiz köpeldi. Ýöne berýäňiz näme de köpeldi? Bergi köpeldi minus goýas. Şoň üçin 5 bilen 4 9. Ýagny goşup x-iň alamatlary meňzeş bolsa, ýene şoň alamatyny ýazýaňyzda. Dowam edýäs. Bärde 8 aýyrmak y deňdir 4 bolup galy. Indi şutaýda y-i deňdiriň sag tarapyna geçirelim. 4'üm deňdiriň çep tarapyna geçirelim. Näme bolýar? 4'ümizin öňünde hiç zat ýok bolsa näme bar diýip pikir edýär? Plus 8 minus 4 boldy. Säre deňdiriň çep tarapyna geçdi. Deňdir minus 2y-imiz hem deňdiriň sag tarapyna plus 2y bolup geçdi. 8'den 4 aýras 4 deňdir 2y. Şutaýda 2-ni näçe köpeltsek 4 bol? 2 köpeltsek. Y-imiz bara şutaýdan 2. Ýanky gören birinji sahypada usul görüp bilersiňiz, şonda hyýal etip çözer. Y 2. Şutaýda y-imiz tapsak x-imiz tapmak ýönekey. Şutaýda y 2 bolsa ýerine goýýas. Şu y-imiziň ýerine 2 goýýas. Şutaýda dowam edelim. Ýagny 8 aýyrmak 2. O da 6 olur 8'den 2. Yani x'imiz 6. Y'imiz 2 oldu. Barlak görýäs 6 goşmak 2 8. 6 aýyrmak 2 4. Bu ornuna goýmak usuly. İkinji usulumuz goşmak usuly. Yani 2 tane deňlememiz var. Birinji deňlememiz, ikinji deňlememiz. Şunu ikisini goşýas. Arasyna ul goşmak goýýas. Yani birinji, ikinji deňlememizi goşýas. Deňdir. X üstünleýin goşmak ýaly bu edil. X bilen x goşsak 2x. Y bilen plus ýa y aýyrmagam y. Bular 0 bolar. Yani istendik sanyň özüne aýyrsaň 0 ýani y minus y. Başgaça aýdamyzda şeýle bolýardy. A aýyrmak a 0. Yani muňa işaret ýok, plus bar diýip düşünýär. Tapagy ýok. Näme san bolsa minus b plus b 0. Minus a plus a 0. 0 şeýle bolýar.
Yani A'dan A'na ayırsak ne olur? Indi minus A bilen A'nın yerini çalıştık şu dengemede. Tapagy koşmakda ayırmakda yerini çalışsak mene de jogabymyz bolup gelir. Dowam edýäs. Deňdir 8 bilen 4 koşsak 12. Bäri 2x'imiz deňdir 12 boldy. 2'miz deňdirin sağ tarasyna geçirsek x 12 bölmek 2. X'imiz hem 6 boldy. Jogabymyz 6. Birini tapansak ikincisini tapmak aňsat. Şuýda x'imiz alyp şuň ýerine goýýar. 6. Y'imiz hem şuýdan 2 çykýar. Bu koşma bolsa